Lasvik ve Wetsan edenlere hoşçakallık bildiriyaz. Tavaramada devam ediyaz. Indi her kim yerlerine geçip oturuyor. En qowy, en süýji arzular bilen tavrany dowam etmekli üçin ýürüýti. Ataşanyň öz görkezmesine laýyklykda Ahal welaýatynyň Göktöbe etrafyndan dawramyza gatnaşýan kärdeşi Aýdary aýratylykda dawramyzyň mikrofona çagyrýar. Ahal welaýatynyň Göktöbe etrafyndan dawramyza gatnaşýan mehriban kärdeşi Aýdary aýratylykda toýmyzyň mikrofona çagyrýar. Toýlugyna iň süýji arzular siz bilen. Hoş gördük. Ataşan, bagtly bol, bagtyň bolsun. Gapyňa elmidama toýdyk geleýin. Nesibämde seň toýuna gatnaşmak bar eken. Bagtly bol. Minnetdarlyk bildirýäs. Sag bolun, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Biziň eýişleriniz ösürlük ýaran bolsun. Ýa-da hormatly ihwamyzam ýadygarlyk suratda şeýle ýaşyryň birlikde biz onda dawaramyzy ýene de odan arzuwlar bilen dowam edýäs. Ýene de Ataşanyň kärdeşleri, ene ýigide mümkinärem az diýilýär, tögelen bu Ataşanyň kärdeşleri ken. Ýagny aydımçılar, sadanlar, foto, video operatorlar, alıp barjylar, ýagny ilimiziň toýlaryny sözüň dolu manysynda toýumeňde diýen kärdeşlerim bugün gowardylar bilen toýa gatnaşýarlar. Hemmeňiz çagyrýas. Hani hemme kärdeş ýoldaşlary, işdesleri, hormatly halipalar gelip arzuwlaryň başyny basatyn dogurdamy. Ondan soňra da beýlekler dowam edýär. Har gelek hemme kärdeşler, Ataşanyň kärdeşleri bugün Ataşyň, Ataş Dawulowyň kärdeşi hükmüne toýa gatnaşýan hemme bagçylar, sadanlar, alyp barjylar, foto, video operatorlar, umumyň toýda hyzmat edýänler. Bir gowdilekdäkiler, ýerinde toý köp bolsun diýip dilek edýänler. Bugün hemmeňiz dawara mikrofona çagyrýas. Gelen ýigitler, gyýdylar, ýüşüp ardy waýdalýar. Ýaşlar gutlalýar. Kärdeşleriň arzuwlaryny Batyr Beýaşim bilen Dowran Nuriýew başlap berýärler. Ondan soňra hemme ýaşlar dowam ederler. Tavran hyzmatynda bolýan meşhur aýdymçymyz Dowran Nuriýew hemem halipa operatory edimel Batyr Beýaşimow. Dowran halipaň aýtmasyna laýyklykda dogurdamy? Hawa. Halipalar başlap berýär. Ondan soňra hemme kärdeşler, aýdymçylar, sadanlar, alyp barjylar, foto, video operatorlar hemmeler arzuwlara goşulýarlar. Başly. Sağ olun, toylar kutlu olsun. Ataşan bagtly bolun, bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, bagtlyýan, goşagardan sağ ol. Ataş bagtly bol, bagtly ýaşaň. Ataşan bagtly bol, bagtly ýaşaň. Ataş dost bagtly bol, bagtly ýaşaň. Görjän gowy bolsun. Ataş bagtly bol. Ataşan bagtly bol, gelengeliniň aýagy düşsün. Geldi filan adyny gutlayan. Assalamu alaikum ata-analara. Assalamu alaikum dostyoralara. Assalamu alaikum kelin kuyovlara. Uşalmakda isteginiyat. Yigitlar qizning ahdi paymoni. To'y qilishdir barcha yoshning armoni. Barcha niyatlaringiz ro'yobga chiqsin. Arzu ham armon bilan qilgan to'yingiz mayli qush ham kuylarga to'lsin. To'y bo'lsin, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun biz Atash ukamiz uylayotir ekan. Yana bir bara sevganingiz bilan baxtli bo'lgaysiz. Baxtiyor zamonimizda baxtli kelin-kuyovlarimizni bir bo'lgaysiz. Xudoyim endigi shigillar beshik to'ylarda o'tirmak Allohim nasib qilsin deb qolamiz. Marhamat. Ataşan bagtly bol, toýuň kutly bolsun. Eň bir bagtlylygyň biri bol. Oğul toyluğunu şeyde oturmak müyesser etsin. Sağ ol. Assalamu alaikum. Eden adamlar, hormatly mehmanlar. Hemme jaňa dawral toylugyny hoş gördük. Günüňiz haýyrly bolsun, toylar gutly bolsun. Ataşan bagtly bolun, bagtly ýaşaň, toylar gutly bolsun. Hoşa gara. Ýenek toylara şeýit gatnaşmak hemme müyesser etsin, jaňyňa sag bolsun. Bagtly bolun. Ataşan bagtly bol, görjän gowulan laçan. Kapıyında toy olsun. El mudamı gözü, gelmelen bir ömür bagtly ýaşa, sen özüň bagtyň bolsun. Ternağlardan sular akıp, Novruz qari erep tuğul hadip dursun adıga. Diye qarlar erep dursun Ataşan, şansa bolsun.
Ataş bağıtlı ol, öğüne meşe toydik öyle. Atasan bağıtlı ol, bağıtlıyasa, gelen ayağı üstünü hizmet öğürsün. Assalamu alaikum hormatly adamlar, mehriban mehmanlar, günüňiz hayırlı olsun. Ataş dost bagtly ol, bagtly ýaşa, toýlar gutly bolsun. Allahjan mudama gafiňa toý dip geleli. Ähli aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ataş dost, saylap seçen sewer ýarym bilen bir ömür bagtly ýaşa, görjek gülleriň şeýlekin ajaýyp toýly güllerden bolsun. Size dünýädäki ähli gowluklary, şeýle hem owadan bagtyar durmuşy arzu edýär. Ataşan bağıtlı ol, bir ömür bağıtlı yaşa kapıyın ilminden ama toy dikkeleli. Ataş bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Ataşkan bağıtlı ol, koşu varra, toyu varaydı tamam. Ataş bağıtlı ol, Allah'can, görceknin qoğu olsun Allah'can. Yürüteç toy için Moskvadan gelen Sakı Bayramı etip toy utlaya. Ataş bağıtlı ol, gelinin ayağı düşsün. Ataşan bağıtlı ol, bağıtlı yaşa, o dünyasa. Oğlum idin kem oldu. Kardeşler, edi dostlar suratı düşmeli. Hemen yaşların yanı kulayrak sağırıyaz. Hani halipalar, aydımçılar, alpbarcılar, video, foto operatörler hemen yaşların yanı kulayrak sağırıyaz. Toy suratlara kalman efeden xahiş ediyaz. Kesin hemmeler ene meşhur bir foto studiyası tarafından ovadan suratlara kaldırılıyor. Ne? Yeni bir yola ovadan aydımlara, ovadan sağlara orun vermekçi yönüşüyordu. Toy eyler haişte diyorlar. Nikah aydık toy soğudunu ayrıtıylıkta, davaralı yağdayda qoşur oldu idiler. Şonun için nikah aydık toy soğudlarını ediliş fırsatda sahna getirmeklerini toy eylerinin adından hemen acayip fırsatlarda ehli mihmalların adından biz hayiş ediyoruz. Hani kim qoşuruyor nikah aydıkları? Mehriban jigit qoşuruyor. Başta. Ağam Ataş, geleceğim dünya, bağlı yaşam, savadıma. Yine odan fırsatlar, mehriban adamlar, hemimizin gözümüzün aldığında bir karar devletimizde odan bahtiyar başkadır ya. Yaşlar aşağı söyleyin yaşlar. Ovadan fırsatlar devam ediyor. Mehriban yaşlar bağıtlı olun. Kahraman arkadan arkadağdı. Kahraman serdarımızın sayesinde gözümüzün alınına tehim payhas ummanı mağtım ulu Prağı yılına yeni bir acayip täze maşgala emele geliyor. Ovadan yaşlarımız birege nikah aydıklarını takıp bir bütüvü maşgalanı emele getiriyorlar. Ataş dünya Uryan maşgalanıdın bünyadi berkleri bolsun. Oğlunuz kıydığınız keyan bolsun. Davuluk soran avrayına avray mertebesine mertebe koşup bilen perzentleri terbiyle peştirmeklerine tüytüremeden dile gediyiz. Yaşların Ataş bilen dünya gözülün durmuşlarına bile geçirecek ömür yollarına tarihi fırsat edil kadir yaşlar aşık olmak şu kotularını yine de sadece sekundlardan bir yaşlarmadı her ayal deyip öğrendir. Ana şu fırsatta da täze bir maşgalanın dünya iýnäligindeki mäme saýat bolar. Aşık bolsun, durmuşuňyz bagtyňyz, bolsun ak öýüňiz tylla tagtyňyz. Bile ýaşaň, bile geçtin wagtyňyz, şu arzuwlar size kemra bolsun. Buýsun şolup baýdak ýaly pasyrda, bile toy tutýaňyz bagty döwürde. Söýgüňiz hiç gaçan garramasyn asylha, şu arzuwlar size kemra bolsun. Oşurlan nikah aydıkları sizin gülümürünüzde ilkincisi ve en soňky bolsun. Kemeşe bireň arzu umytlaryny amala aşyryp ýaşaň, durmuşa geçirip ýaşaň, şahir aýtmyşlaryň iman ýaly gursakdaky arzuwlaryň ýokdur çaky, bile ýaşap ömür waqy bagtly bolun, bagtly bolun diýäs. Owadan ýaşlar gutlap, hemmemiz özümizden bilip el çarpýas. Yok. Kim yaşlara bagtly durmuş arzuw edýän bolsalar, näme diýerler merdan? El sarpýalary. Bir el sarpalyň ýaşlaryň şanyna.
Anam alatsa. Indim el çarpan mıyıkmalar ki meğdi ayratinem kardeşleri tahfeydan çağımda çağırıyaz. Ataşan film tahfeydan çağımda görmek istiyat ki Mehmet üyüşüp coşup gece ben tahfeydançasını doldurup tahfeydiyaz. Yürüte toyun şanı olsa bizim meşhur aydım çeymadı. Halif aydım çeymadı. Devran Nuriye. Han hem meşamı tahfeydiyaz. Toyda kutlu olsun. Ataşan vakti olsun. Baharın şemalı saçların sıypasın, sevgimi sana yollasın. Ömrümde yıkacak seveceğim dinlesin, ananay bana sevgilin. Baharın şemalı saçların sıypasın, sevgimi sana yollasın. Ömrümde yıkacak seveceğim dinlesin, ananay bana sevgilin. Bahtlı men dinlesin bilen. Söyleyeceğim aradığım geceyim, ananay bana sevgilim. Bahtlı men dinlesin bilen, bahtlı men sen sevgin bilen. Yekecek söyleyeceğim aradığım geceyim, ananay bana sevgilim. Har bana sevmeye kıla toylar mutlu olsun. Hemmeceğime tanzim yer. Sen batımı bile gel beni ömrümü seyen yüreğimi baltımı beni sevgilim. Gel karıştım gülüm bu bağıtlı günü gülle sen batımı bile gel beni ömrümü seyen yüreğimi baltımı beni sevgilim. Bahtlı men dinlesin bilen, bahtlı men sen sevgin bilen. Söyleyeceğim aradığım geceyim, ananay bana sevgilim. Bahtlı men dinlesin bilen, bahtlı men sen sevgin bilen. Yekecek söyleyeceğim aradığım geceyim, ananay bana sevgilim. Toylar mutlu olsun. Tipli eyvallah, koşa koşa derboza. Bu kok ne güzellikten ey dünyasına doza. Tıngır tıngır bu saza, kulak salın avaza. Harazım hibası, kinca karabaza. Gelin hiba görmeke, halasına girmeke. Dairesi tak tak tak, hayrakları kalk kalk kalk. Hasuradı kızları, parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey, parmakları şak şak.
Oynamasan ilaç yok lezgi bolsa vah vah hey. Ay bana sevene kelle hani. İslam koca minare gözünü alır ukarı. Hazıra cellan kılar bütün ahli dünyanı. Bilinmez meyvesi şu indi şeker şivesi. İndi tiz gelesiz dım tutar humarı. Gelin kıyma görmeke yayrap oynar gülmeke. Dairesi tak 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 kayrakları kak kak kak. Karsuradı kızları parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey parmakları şak şak hey. Oynamasan ilaç yok lezgi bolsa vah vah hey. Ay bana si. Şigülmeli babaylar oynaydı baka baka. Ha dedim amaylar hoşça kalın kulaka. Güzel güzel yakışlı üstünlerin akışlı. Ustaları işleyen dişede kaka kaka. Gelin kive görmeke kalasına girmeke. Dairesi tak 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 kaynakları tak tak tak. Karsuradı kızları parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey parmakları şak şak hey. Oynamasın ilaç yok lezgi bolsa vah vah hey. Hadi. Ahey. Oynayacağız. Ay bana si. Şigülmeli babaylar oynaydı bakan bakan. Hava dedim amaylar hoşça kalın kulaka. Güzel güzel yakışlı üstünlerin akışlı. Ustaları işleyen dişede kaka kaka. Gelin kive görmeke halasına girmeke. Dairesi tak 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 hayrakları kak kak. Kasuradı kızları parmakları şak şak şak. Dairesi tak tak hey parmakları şak şak hey. Oynamasan ilaç yok lezgi bolsa vah vah hey. Oynamasan ilaç yok lezgi bolsa vah vah hey. Han hemiceme dans edeceğiz. Beni kelle aşağı diyeceğim. Nerede? Hocam da devam ediyor. Let's go. Hani atasın bağıtı olmanı isteyenler. Elimiz yukarıda. Devam ediyor. Elbette. Ateşten kaçar ateşten. Hani diyor. Eller yukarıda. Biliyorum kaluna katula katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Biliyorum kaluna katula katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun. Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu alemin light ediyorsun. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktaş fırın erkeği? Bir anda oldu light erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktaş fırın erkeği? Bir anda oldu light erkeği. Stüdyo işte. Hani eller yok orada beni kelle. Nereden atlas stüdyo yoktur tamam. Eller yok orada. Biliyorum kaluna katula katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Biliyorum kaluna katula katula. Bir sözünü geçiremedir karuna. Daha niye vermedin ağzını payını vermiyorsun. Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun. Ula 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 bu alemin light erkeğisin. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktaş fırın erkeği? Bir anda oldu light erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede aşktaş fırın
tepenin yolu bana dar oluyor. Gümüş tepenin yolu bana dar oluyor. Gece uydu görenler vakfama dar oluyor. Oma dar oluyor. Gece uçanı görenler vakfama dar oluyor. Şoma dar oluyor. Hatta kenarı orsun palavi. Hatta kenarı orsun palavi. Vay vay gece uçanı canını vurman. Vay vay gece uçanı ben sana vurman. Yine kim lan? Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Gümüştepe'nin yolu bana dar oluyor. Gece uydu görenler vakfama dar oluyor. Oma dar oluyor. Gece uçanı görenler vakfama dar oluyor. Şoma dar oluyor. Hatta kenarı orsun palavi. Hatta kenarı orsun palavi. Vay vay gece uçanı ben sana vurman. Vay vay gece uçanı canına vurman. Hattan kenarı orsun palavi. Hattan kenarı orsun palavi. Vay vay gece uçanı canını vurman. Vay vay gece uçanı canını vurman. Devam et ye. Haneni bitser. Devam et ye. Sen tansiye. Yeni bitser. Sen. Ataşan bağlamaz. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá, y el pum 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 pum, pum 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 pum, pum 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 pum. Eğlen video toylar mutlu mu olsun? Yaşa. O yâri gözlerin bilen beni yerken ölür yer seyredişin yine vurur seyret. Kuruç hoca sömürün bilen ödüne çeken havadanca kasotkan öydüryen. Zincirep çek başım aylama geçe bakşın bilen oynama. Orluğunun geyden boşunu Vak çaykanıp yören boşunu Tavalı vürünen boşunu Canan beni devretme. Roşacan beni kim? Her yana senesin
Sayfanıp yüren boşanı Tavalo görünen boşanı Canan beni deli etmeyin Neler yok orada sunumu dişverler devam ediyor Diskatesli hani Kimeceğime dans ediyor Ataşan baktım olsun Senin candan sevgendim en
Sinek bu. Ataşan devam ediyorsun. Еще танцуем! Судья! Arkadaşlar devam ediyor. Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Еще! Стал богаче, даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Ну тут такой красавчик, ну тут такой молодец. Мужиком можно стать мальчик, мужиком станет отец. Ну такой ути-пути. А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня.
bağlап ташка. Что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаха. Я не шумный год, но у меня все так. Еще танцуем! Hadi, ellerimi de yukarıda. Ataşlar Spasiba. Hemme tanıdılar. Toyunuza kaysın. Devran Nurifa Ataşanın adından ayratin sağlasın adiyat minnettar. İnne Ataş şeyle tanıdık bir adadık inne priz koy bolyamay. Soğut toy. Şugun sen toyuna bir adam soğut almalı. Doğru mı? Doğru ayda merdan yöne şiirde edil kader gayra koyulması ardu aytmalı mı yıkmaları var dediler. İlmurad ağamadın kardeşlerini, Çınar Gelecemedin kardeşlerini elki bilen davara mikrofonuna çağırıyaz. Yine şu ardulardan sonra da Yörütü Ataşanın adından Ataşın bağ toyundan yadigar kalırıyalım mı yıkmalarına da soğut paylayaz. Edil kader İlmurad ağam, Çınar Gelecemedin kardeşleri birlikte davara mikrofonuna gelmeklenmedi. Xahiş ediyaz. Hani Bahtiyar Atana'nın kardeşleri, isteş yoldaşları. Avramızın mikrofonları da qarasıyar. İlmurad ağamızın kim kardeşleri, Çınar Gelecemedin kim kardeşleri, egindeşler, isteş yoldaşlar birlikte davara mikrofonuna gelseniz. Or qoğardılar bilen toy eylerine davuluflar kutlasanız. Acayip ardular bilen toy devam etseniz. Han gerek hormatlı mıyıkmalarımız, İlmurad ağamızın kardeşleri, Çınar Gelecemedin kardeşleri, toymada hormatlı mıyıkmaları. Atana'nın kardeşleri var mı? Vaqt almalıyın, tidrak gelelim. Ondan sonra da en bağıtı fırsatlar bir de qarasıya doğru mı? Har gele hormatlı mıyıkmalar. İlmurad ağamızın kardeşlerinin adından ardu aytacaklar. Çınar Gelecemedin kardeşlerinin adından yaşlar kutlayacak. Hormatlı mıyıkmalar var mı? Davara mikrofon size qarasıya. Han gele hormatlı mıyıkmalarımız, ulu hormat bilen davara mikrofonuna çağırıyaz. Qoğardılar bilen yaşlar kutlayalım. Toy eylerden kutlayalım. Toyluğuna hemen de ardular meydan satında hoş gördük duyar. Başına. Ataş bağlı ol. Ataş dünya bağlı olun. Bağlı yaşam. Ataş dünya bağlı ol. Çınar Gelecemedin bağlı olsun. Ayağıtıştın gelinin. Kardeşlerimizin adına soğudumuz var. Ataş bağlı ol. Ataş dünya bağlı ol. Köp sağ olsun aydiya. Sonra hemme kardeş yoldaşlarını Toy soğutlar qovuşurluya ardu aydan hormatlı mıyıkmalarımızın adından davaramızın tebekkarlarını
Yes. Hoşçakalın kılırıyız. Kardeşler sağ olun arzularınız hatır olsun. Feruzan boydaşlar jorları istemul hürmetçilerinde var mikrofonuna çağırıyız. Geri hürmetli ve ihmallarımız. Bu arzular bilen yaşlar kutlalı. Feruzan klastaşlarının adından jorlarının boydaşlarının adından arzu aytacaklar. Hürmetlerden de varamızın mikrofona çağırıyız. Toy kutlularını xas ediyaz. Gelay hürmetli ve ihmallar. Size karışıyız. Dine size karışıyız. Fırsatlı bir. Hemen de hoş gelipsiniz diyez. Başla. Ateş dünya baktı ol baktı yaşa. Ateşe baktı olun baktı yaşam. Ateşe baktı olun baktı yaşa. Ateş dünya boydaşın baktı ol baktı yaşa. Ateş dünya baktı ol. Baktı ol. Ateşe baktı olun. Ateşe baktı ol. Minnettar kudretini Firuzan amali piyaslarının bir yadigarlık sureti söyleyeyim. Boydaşlar xahişli diyez. Davaramadı olsa oğudan fırsatlar bilen, kızgalanlık konkurslar bilen devam ediyadını Ateş toya gelen her bir mihmana deydi, men adımdan deydi, 50 manat pul faylan deydi. Yönü pulu şeyle berip koyuversen geçikti şeyden merdan. Şoň üçin gıyf kazak yengilcek konkurs geçirilin. Ana konkursun yengicilerine de üreti Ataş'ın adından şol pul bayraklarını berayers. 50 manatta 100 manat bayrak koyup Ataş. Şeyle Nasır yurtu işak gelen oğlan bey. Doğurda mı Ataş? 100 manat bayrak koya. Ataş çın mı? Çın ya 100 manattan ya. Her yenge de 100 manattan. Mehmanlar karnına doyurup gittik kalmadı. 100 manat alıp gitmeni kapıda durun durada. Onu konkursumuzdan şerti bile nedir merdan sizi tanıştırıyor? Hadirım 4 ya 5 tane saat gider. Şoň dowamında kim gol tans etse şolary biz arasından özümüz saylap alarız. Ana şolaryň arasında da bäsleşik guraýas. Düşlükli mehmanlary. Hadir ýürete şadiyan saatlar ýanlanýar. 7 ýaşdan 70 ýaşyna selli toya gatnaşan mehmanlar gatnaşyp bilýär. Kim gol tans etse Ataşyň adyndan ýörüýte 100 manat pul bayrak var. Üstä gatlap syn edip tomaşa edip boş gideniň olmay ýa-da 100 manat alyp gideniň olmay. 100 manat alyp gideniň ol diýerler el şartyn mehmanlary. Yo o ýerde bir gelince barny hakykatdan toy etmek nähil kynlygyna düşünýän eken ýok diýär. Toy ýerden pul alyp gitip bolmaz diýär. Ýakyny toy eden bolmaly da gelince şeylämi? Şonu da düşünýän ýa toy edemek, şonu da düşünýän ýa. Onu mehmanlar hemmeňiziň dikkatyňyza häzir şadiyan saatlar ýanglanýar. Ana şol ýanglanýan saatlaryň aslynda tans meýdançagymyza gelip tans etmeli. Kim gowy tans etse nimerden saylaýar, özüm saylajak diye. Men gowy tans edýän ýa şolay diýär. Gatnaşy bermeli, kim gowy tans etse. Ene Ali meýdany, agam, Ali meýdany häzir ýürüýte toýuň mehmanlar üçin Cumaşkada tans etsek bolýar hadi. Kardeşlerim tans edivermeli, çekinmeli da. 100 manat bayrak var. Indi ilki bilen özbek saatlar, ondan sonra Arap saatlar, ondan sonra DJ saatlar, ana ondan sonra da o gonu gelen saatlar doğurdamy? Dowam edýär sonra saatanlar. DJ saat gonu gelen saat bolýar diýme. Anan ýürüýte wagtyň şanna.
ediyor. Şadiyan devam ediyor. Yeter. Gecemi pamaya veriyor mantıcıdır. Ateş bile ateş. Hayvanatsı. Yeri. Rövşe tamadan. Devam ediyor ihvanlar için. Yaşıl oyna, yaşıl oyna. Oyna. Yeri. Şan ortaya aydan kaldın doğrudan mı? Yeri. Yeri. Cumaska oyna, Cumaska. Cumaska oyna. Yeri. Yeri. Boş gitme Cumaska, oyna. Oyna Muhammed Can, oyna. Allah Nur, oyna Allah Nur. Abusadamente. Acelera, acelera, acelera. Tayar mı? Toma, toma, İşte. toma, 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 toma. Oyna Allah Nur, oyna. Toma, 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 toma.
tans ediyet. O şangı. Ataşın adından 1000 manat bayrak tide yoktur mehrivallara. Devam ediyes. Indi merdan. Qow tant ediler saylamak kaldı. Soňradan toyun soňunda yine bir konkurs var. Ana şonu qow kim telefonu qow çyrmada soňda da bayrak berjek gelnejeler. Telefonçu gelnejeler. Bu äle video studiosuna yardım ediýärler. Indi yine bir zat bellemeli Halifa. Indi şu ýaňy tant ediler var. Özüňizi öz öýüňizden gözlemäň, bu TikTok'tan gözleň, dogrytamy? Gaty degişkin aýtyn. Indi ýeňjiler saýlaýas, ýeňjileri nejeke gel ilki bilen. Ýa-da sen bardyň bar, biz bilmeýän aglan etdiris, transport kursy ýoksa belli zada sen ýeňji boljaň. Şeýlem gel. Ina aýlar amma şurda. Atasyň kardeşi damy? Akylly myýykmanymyz Aylaram qow tans etdi. Gel senem, gel aylar dogun. Myýykmasa ýerda şoňda hoş gördük diýäs ýene bir ýaly. Ýaşlym qow tans etdi. Ýaşly adyňyz näme? Öraga. Näse ýaşyňda? Ýaşlan qaly. 43. 40 ýaşyny diýär. 40 ýaşyna. Öraga bar, ne 1 2 3 boldyk. Ýene de ýaňy bir ýigdaş ýerde akrasa okaliýet gowy tans oýnapdy. Ýa-da daşar gitdi diýär. Barmy? Çağlar idrak tüýşelin çağlar. İdrak tüýşýär. Ana sol olan. Şöyle gel bäri. Tügelemesek tans edişin görüp bara. Köp myýykmalar öýüne gitip kaldylar o. Biz daha tans edip bilmeýän ekenik diýip. Ene şu 4'ü dogurdamy? Gel aýdyr, bäri gel. 1 2 3 4 boldy häzirlikçi. 4. Doğru değil mi? O tans eden 4 saat myýykmalymyz bar. Hey oturan ýeriň elin galdyran peýdasy ýok. O ýaňy tans meýdançy gel galdyrmaly kereň ediňe. Indi häzir sizin 4'üňizi 100 manatdan berip bilmeýäs. Sizin 4'üňizden haýtam bolsa biriňize 100 manat bermeli biz. Şoň üçin hem ýene de bir ikinji ädim gysgaçak şertimiz bar. Häzir siz üçin gysgaçak şertimiz bar. Men tanıştırýan oň bilen indi şu toýa gatnaşýan myhmanlaryň ýa-da öz telefonuňyz bolsun tapawdy ýok.
birinin telefonu ya da öz telefonuňyzy getirýäňiz, getirip bize bermeli däl, eliňizde saklap durmaly. Getirilen telefonuň içinde kiminkide pulu köp bolsa şoňa 100 manat bayrak berýär. Şu dördüňizden diňe. İstenlik birinin telefonu getirin. Düşündüňe aylar. Düşündükdämi? Toýxana içine aýlanýas. Tapawut ýok, toýxananyň daşyna çykyp etraf aýlansaň adam bolýar. 2 minut wagt barsyda 2 minut. 2 minut wagtyňyz bar. 2 minutluk saat Muratşan, 2 minutluk wagt. Mende pul ýok diýeram Merdan bey. İstenlik birinin. Näçe manat bar? Ýok. Diňe oýnagat başlaýar. Düşünün, dur 1 minut. Ýanky 4 diýmedi bar, ýanky 4 diýmedi. Gowtat eden 4 diýmedi. Şolar gidýät, aýlanýat, gözleýät, öz telefonumyz bolsun, birinin bolsun tapawut ýok. Alyp gelýät. Kimin telefonuna? Geneze geçip otur ýerine. Kimin telefonuna pul kän bolsa, getirilen telefonuna pul kän bolsa, ana şoňa da bayrak bar. Ağam, maňa düşün, neşe ýaşlay berip bilýän sen. Ya da ne bu ýigide berip bilýän, ýerde ýanky beýlek ýigide ne şoňa berip bilýän, ya da gyýlaryň birine berip bilýän. Aylaryň tanysy ýok, başga vilayetden geldim diýe, men näme deýin diýe. Kemera telefon. Näçe manat bar eken? 26 manat bar eken diýe. Kemera telefon. Hani tijeniyaz beylekler. Tijeniyaz. Çağlar idrak çekleri. Bir manat bar neçe ýigidimizde, bir manat bar. Ene 397 manat bar. Ağamcan yerine geç hayda, yerine geç ağam. Yerine geç. Han taban yok mu telefon tapayda? 395 manat bar häzirlikçe 395 manat. Aylaryň taban telefonuny 1031 manat var. 1031 manat. Näçe? 1031 häzirlikçe. Yo. Ferhat, stop. Murat, stop. Düşünşeli. Bulaga mara, öýdi şeňep turanak, ene şoňa şeňep dur. Ber onu şoňa berdi. Telefonu ber. Ber şoňa ber. Ende näme etmeli diýsene? Pulun barla, ene şoň pulun barla. Öraga şu telefon alyp pulun barla bede görkedaýda. Getir. 4-ün birini saýlamak üçin şert goýduk. Sakay diye ýalyňy köp boda gaçan berýäňiz diýe bayrak. Ýalyňy köp boda sen bayrak alynyň söýýär. 2 manat 61 teňe bar eken. 2 manat 61 teňe bar eken. 1031 manat. Ay jan jogun şu ýanky 4-üniň birine beriş telefon şolar getirsin meňe ýanyma. Bolýa ýigit maňa düşün 4-ün biriňi saýlamak üçin siz açyk gör diýe men kodun näme Kimin telefonu be? Kim telefon getirdi? Spasiba. Ona aylar ýeňde dogurdamy? Tamam, telefon tapdyňmy? Yo, entek düşün. Aylar ýeňde diňe aylar. Telefon tapdyňmy? Pul köp telefon tapdyňmy? 100 näçe manat şeýlem? Bolýa. Ene ýene saňa patyýaşka alkuarla körköz. Kod raýda, pul köp telefonyň kody ýaýdy ýaýdysyň. Res. Bolýamy ýykbalar. Han näçe? Tansoyny aldaýdy ýa. Oýsaňa da bilerek tansoyny aldy ýa ýaşy. Örak üçin diňe şunadan diňe örak üçin aýdyly aýdymlar. Häzir bolsa biz konkursumyzyň ýeňjesini saýlamak üçin wagtymyzda gutordy merdan şeýlemi? Öran dogry. Onda kimde? 395 manat. Nejekede var? 1000 näçedi? 1031 manat 94 teňede aýlaryň taban telefonunda var. Yer şarp ýaz, owadan pursatlar şeýin. Yo, aýlanyp, jan dogan aýlanyp tapsyn diýdiga, her kim aýlanyp tapsyn diýdiga. Bizini bolýany biz şeýit baglan etdik. Indi şoň hazabyna da ýaşymyzyň ýeňçisini saýladyk. Aýlar atasyň ýanyna barýan atasyň ýanyna günü 100 manat 5 rubl bolýar, 5 rubl bolýar. 5 rubl bayram alýan atasyň. Sak şeýle bolýar, saky dogry aýtdymmy? 5 rubl günü atas bilen dünýä göderen bag toýundan ýöretesi ýadygarlyk sowgat hormatly ahallymy ýykmarymyz. Gutly bolsun sowgadyňyz. El çarpalyk galanmy ýykmadyr. El çarpaýarlar owadan pursatlar üçin
Davaramada bolsa coşqully aydym sadar bilen dowam edýäs. 395 manadan 95 mana sizinki geçirip alayım perevod edip alın. Hemimiz taat edýäs coşqulaylar ýürüýse toýun kemme mehmanlar üçin, hayratynam ýan konkursa gatnaşanlar üçin, gowtan edenler üçin, ýeňji bolanlar üçin, öwrak üçin, anejek üçin, hemme mehmanlar üçin dowam edýäs.